Gâşiye suresi. Gâşiye suresi Mekke'de inen türelerden ol 26 ayetden ibaretdir. Türe adyny ilkinji ayetde agdalyan sözden alandyr. Gâşiye sözüniň manysy gaplap alan diýmekdir. Ol haýwaty bilen ähli insanlar gorka gaplap alýandygy aňladýan kıyamatyň bir adydyr. Türede kıyamatda kafirlaryň duçar boljak kynçylyklary, müminleriň ýetjek bagtyarlygy, Allah'ın älemdäki gudraty we hikmeti barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen gorkusy ähli ýeri gurşap aljak gaşyanyň kıyamatyň habar taňa geldimi? Ol gün ýere egilen har delil ýüzler bolar. İşten kynçylykdan ýaňa ol ýüzler gaty ýadawdyr. Olar gızgın oda girerler. Tuğsanlaryna diňe gaýnayan çeşmeden suw içirler. Olara awy ýaly tikenden başga ümit ýokdur. Bu tiken ne doýurar, ne de açlygy giderer. Emma ol gün bagtly ýüzler hem bolar. Olar çeken ihlasly rahmetleriniň syýlagyny alanlyklar üçin şahatdyrlar. Olar üstün we ygtybarly jennetdedirler. Ol ýerde boş söz eşitmediler. Ol ýerde akýan duru çeşmeler, belent dağlar, tayarlanan mey şerbetli käteler, hatar düdülen ýatlyklar, düşelen halalar vardır. Olar dünýäniň nähili yaradylandygyny, asmanyň nähili ýokary kaldyrlandygyny, dağlaryň nähili diklendigini, yer ýüzüniň nähili yaradylyp ýaşamaga şetli edilendigini görmeýärlermi? Ey Muhammed, sen öwüt ünde wer, insanlary dogry ýola çagyr. Seniň wezipäň diňe öwüt ünde etmekdir, dogry ýola çagyrmakdyr. Ýogsa sen olary dogrylyk bilen ýola salyjy dälsiň. Emma kim imana arka öwrüp inkar etse, Allah onu iň uly jezasy war eder. Elbetde olar hökmän bide gaýdyp gelerler. Soň elbetde olara hataba çekmek biziň işimiz bolar.